Täze 2024-nji Pekin paýkys ummany magtymly Praga ýylynyň dawarlary paýtatymyzda giň germeýe bolýar. Ýurdumyzyň baş arşasynyň ýanynaky täze ýyl dawarlary köp adamly boldy. Bayramçylyk çäresi ýokur ruh wenetlik össenni. Ýurdumyzda körpüleriň geljekde öz watan üçin peýdaly bolup biljek akylly we bilimli adamlar bolup ýetişmeklerini gazanmak maksady bilen olaryň bagtyar çağalygyny üçin etmek üçin ajaýyp şertler dürdürli. Döwlet başlanmadyň nesillerimize şunun ýaly garaýyşy netijesinde ýaş türkmenistanlar özleriniň dürüjülük, akyl paýkys okuyuplaryny işçiň ösdürýärler, sport bilen meşgullanýarlar. Täze ýylyň dawarlary ýaş nesliniň söýgüli bayramyny öwürlýär. Täze ýyl bayramyna başlanan dawarlar hemmeleri şatlyk bilen gurşap alýar. Dawraly çykyşlar, ýanglanan aýdymlar ýerine ýetirilen tanslar täze ýyl bayramçylygynyň öz bolşy bedegini öwürli. Ýokur ruh wenetlige össenýän dawraly şäherler raýatlarymyzyň bagtyarlygynyň aýdyň nyşanydyr. Täze ýyl bayramynyň ruh wenetlige össenýän dawarlary hormatly prezidentimiziň beýik özgörtmeleri netijesinde ýurdumyzda ýetilen bilen sepetleriň öz bolşy beýanyny öwürlýär. Şäherlere bezek berýän ajaýyp owdunlyk biziň her bir günümizde mahsusdyr. Ol häzirki döwürde hormatly prezidentimiz tarapyndan amala aşyrylýan işleriň üstünlükleri beslenmek bilen berk baglanşyklar. Bu ara baglanşyk bayramçylyk münasibetli geçirilen şäherlerde aýdyň ýüze çykýar. Dawarlar watanymyzyň ähli babatda ösüşleri tarap ynamly barýanygyň, hormatly prezidentimizin beýik özgörtmeleriniň rowançlyklary beslenýänliginiň aýdyň alamaty bolup, bu ýüzünç duýgusyny öredýär. Bu ýagdaý täze 2024-nji Pekin paýkys ummany magtymly Praga diýilip adlandyrılan ýylyň ul üstünlükleri beslenmegine ruhy güýçdir.